Yüzün göreň birden awadan bolsam näme bilýän, most belki dökörüm. Men şuň dökemok, düýnem dökemok, ijiň, sikiň, sikişmeler ýöne. Sikişde näme işler? Ay bam siken oklary akana men. Lewa aňy ýüzünden Oýun etjen, Hudaý bilýär, aşka barsam, niýe men şäher tanamam, bir tok gatага getirdiler ýöne. Kuşlar var, ijiň, sikiň, towşançyklar var, çağılar var, ýetdi. Vi. Yarım saat mundan ona davon gurulýar şu towşanlar bilen. Ha, gujoňa badyň alyp innem, ýa tok gatak bolmy? Ay hemme zadym, oýun etjen bolýar. Näme de? Gül tapçan. Öyle ayda sana haýyş edýän. O nomer gol kaç kimi? Yok. 62 12 48 12. Aýtdyma. Tanadym seni. O däl o samsyk näme beýenýär? Ya. Diýeni galdyrtdym la ýol şondan. Şoňa bekletdim. Kırdın? Aw. Ay sen beçekeniňe gülüm. Menem galdyr aýdar o taşşaň näçe santy? İki taşşaň. Yo taşşaň näme iýjek taşşaň sallandy o ýumurtaň sallandy. Men taşşaň diýdirmä sikiň näçe santy? Taşşaň 25 santy orta iýjek. Sikiň erendir aýa balama. İki tutum 4 tarmak gödüň getir ber onda. Ay şu bolýar aýa. Dost ne girmaýsyn? Instagram account'uma ýerdim bilen. Dinle meni. Näme diýen? Sana diýem o işiňden bolsan o blog ederne. Dinle meni. Ýa-da Aytray o da attı. Ağlama day. Çölde keyfe de oturuşma. Bir kilo. Eşden balam. Böyle ağzına lan yok mu şu grupada? Dinle meni. Gönüyeceksin 69 topan barlak koroller. Nämäni? 69 toyko. Yok. Ay. Yok mal teorekte Türk zat yok mu? Gilla ýağmur Türk olsa. Gıydırla sikişek varsa benim gıydırla sikişedir yazı verin utanmaz. Biz ya ay balam. Ha? Dinle bala. Ha. 90 gras turulyan mı? Sen kuat men de bakkan sen bakar metrine bari 2 kaydan meni azar o 4 gün verdi. Näme çek böyle barandı. Ağzına verecek onun sikin çok näme değil. Dinle meni. Sikerle sen gurulama kuat. Ben karoçi şunu alsam yin pasını onu ver satadı kuat ama. Sen beçekeniňe ýympaş davno ýykyllar o. Yo, şoňa golýadan davno bolsa. Ýetse taýken. Ýympaşyň içinde diýme der onu. Ýöňüne gelýän men saňa o. Ýympaş ýoga näme iýje ýympaş ýatdan çykar o. Näme sen haýa da bilýän şo taýa at galdy da. Meňem berkarda kwartira ama içine gele. Kuvat nohurda kuvat satır. Bilmemek baran? Kuvat karopkan gorkuz. Mäde çöle ogursun barca turyan var. Motim yatıryan da. Urvan